Alipam qata aladalı görnýäňizle. Allah Taala ehli gapma garşydaatlar bir yere jemläp, diýsen ajaýyp bir saadaşyk emine getirýär. Edil balartynda bolşýaly zäher bilen bal bir ýerde jemlenýär. Adamyň nefsi gapma garşylyklary saadaşygyny gollaman, eýsem de bolsa oň ýok edilmeginiň tarapdary. Alipam, muň ýaly aşa gedemliň soňy haýyr bilen agtarmasa gerek. Beýle ýagda aýalyň öz adamsyna bolan söýgüsini pese gaçyrmazmy? Näde dogry hem de tertipligini söýgü bolsa, gapma garşylyga ýol açar. Elbetde salih. Soňundan maşgalada möhüm bolup durýan söýgüň deregini öz wagtlaryny öňe çykaryp başlarlar. Hakykatdan daş düşen adamlar bolsa ýalanyň pysy puzurlyklaryň kerebine çalışarlar. Şeýle ýagda bolsa maşgala ojagyny söýgü arkaly ümilmez bir durmuşa iterýän iň möhüm bir esas zadyň gitip gitmegine sebäp bolýar. Ana şu ýagdaýda adamlar öz elleri bilen öz maşgala ojagyny awa gatýarlar. Süýjü durmuşda ýaşap bolýar kada her näme derkar diýsene. Salih, her gyzy unutmagyň gapma garşylyklar dürlüdürlüdür. Muktaryna näme takeklik bolan ýagdaýyny bulam zor bolýandyr. Ondan soňra näme rahatlyk galar, ne de tertip düzgün. Dayın arma görün. Bar bolun. Bana şundan vereň. Albaka. Diýsen owadan güller. Şuň aýalym ile ýaşap ýörümde 6 ýyl bolýar. Şoňa niýetlep aldım bu gülleri. Agdyberlikde gülüp oýnap ýaşan Hudaý. Aýdyňyz bolsun. Bolýany sag bolun. Ýene de gelip duruň. 9 ay çağaňyzyň öňünde 9 ay wagt bar. Durmuşyňyzyň bu öwrenme möhüm döwrüne fizik ruh Hudaýdan bir näçe ütgeşikler bilen ýüzbe-ýüz bolarsyňyz. Emma ahyr soňy size bagt garaşýar. Çağaňyz gujoňyz alan wagtyňyz şeýle bir ajaýyp duýgy gaplap alar. Emma gynansak da çağaň diýdaryna dar. Çağaň ýytyn alyp görmedik enelere bu duýgy ýatdyr. Hoş geldin. Hoş gördük eýdim. Yeneki ýyllarda da diýdarlaşmak beýler etdim Keýwany. Ýadyňdan çykarantyň öýdipdim. Teýon umryatdan çykaryp bom. Sawol edýdim senden tamamam şeýle değil. Mene ittihala azgandyryn Keýwany. Kaçak ýazyp goýdum, hemme zat taýarjak. Geç oturdu goýuşduryber. Gyýdyň awr teredine müşkan bar bola. Benim haliyan naharyňy pişirdim de. Bugün nähil täzelik bar kaka değil. Işe tapandyr. Çynyňmy? Agazyk sohanatyna. Ertir başlamaly. Aýlyk günlüge merwet däl. Haýyrlysy bolsun kaka değil. Sag bol Keýwany. Ana gördüňmi? Men saňa darykma hemmesi düzeler diýmenmidim. Wagt çağandan bolsa, hemme zat ýer berip bolardy weli. Erdal sen näme diýjek bolýan? Men üýtdüşik näme diýenmişim? Ya erwet bir zat diýdimmi? Men kemçiligimi gön ýüzüme basyp otyrsyň. Biderek görüň etme mehri. Men bar günen teň üstüňe atama. Maňa boş gurullar aýtmaň gerek ýok. Näme pikir edýäniňi aýtmasaňam bilýän. 6 ýyl bolam gönüş kelýär maňa bir çagda dogrup bermedi diýip pikir edýän. Men taşlap başga birine öýlenjek bolýan. Gaýrat etdi özüň ýyl aljak bolsana mehri. Men içeri gidemo. Men hiç kime öýlenjek bolamak. Bu gurullar nerden tapýan? Maňa diňe sen gerek mehri. Yalan, barsy yalan. Saňa çaga dogrup bermeýän aýal sen näme gerek? Menden aýlyşmak üçin bahana gözleýän. Sen men ağlayacak bolýan, ağlaýan. Sen näme dälärni ýaly ýöne gaýryp durdyň mehri. Kergedek şoğurda atlar. Kergedegim men başym müň murala da goýýan. Bollunny. Men çağdanym iştenem, beýle gidenim 50 bidar boldum, 50 bidar. Men arkaýny aşatyň elýär, düşünýärmi? Men seň samsyk pikirleriňden dyýnadym elýär, düşünýärmi? Sen nire barýan? Nire bolanyň näme? Sen aklyň aýlanýançaň men şu öýden garamy görkezmen. Çağamyz bolman üçin men taşlajak bolýan. Men sensiz ýaşap bilmen Erdal. Belki men ýok yerimde käwrdatlar haf bu üçin men taňa aýtsam aýtdym mehri.
Men giýje alaýdym diýär. Ertirin hayırlı bolsun. Nereye Ağam nire sürmeli? Affedersin. Bağışlan, hay tarafa sürüyün. Kusura Ha, bakma. aýyplaşma da on. Biraz daha Kellen başga ýerde bolandyň işitmen. içerisine gidiyorum. Agazyk toğan netdi. Biraz sıkkın galiba. Burada da keyfiniz kaçırıptır. Ben forama. Ne kadar sağ Özüňiz näçe şaltyrsaňyz işleňize bedel şoň ýaly uğrup gider. Allah'dan gowy dilekler edin. Eden ýagşylygyňyz sizin güýjüňize güýç goşar. bulursunuz. Wagt bazatlara çıdamak inni kıynaşyp başlady. Çok Basal çykarýarlar. Kusura bakma. Aladaňyzyň nämedigine bilem o, bolyn aýyplaşmasaňyz bir daha da aýtmakçy. Beyik Allah Taala göz benlerlerine götürüp bilmejek ýüklerini ýüklemez. Buraya mı? Şu ýerdämi siziň diýäňiz? Evet. Tawa buraya edilýärdi. gidecektim. Ne kadar çabuk Be, geldi. dereg geleýdikli. Hay Allah. Ey Hudaýjan, pulum yetmedi. Ağzı garaşdan başlığından alıp bere. Hiç önemli Ay değil. diýän ýok lagym. Bir daha karşılaşalım. Inni gedek duşamyzy berseňem mo. Yok da diýeni näme? Biz bir afalym garaşyn. Men näder dereg gelýän. Janyň sag bolsun agam. Soň bir gün çaýylyny aýan bolýandy sag bol. Allah ýalkatyn onu. Hayırlı Ertirin hayırlı bolsun. Usta, Birinji kusura güni bakma. işe giýje alyp geldim. Ötünç doğru ýanypsam. Bir daha Inni olmaz. aýtylanmaz söz berýän. Önemli. Yer bolýada. Ya, Andurla, duymadın mı sen? näme giýje ýatmadyňmy sen? Biraz uyku. Giýje okumat bilmedim. Ama bu çalışma. Ýöne meňe işme pähsil bermedi, arkaýyn olaýyn. Hayatta her şey. Ýaşaýyşdyňa işten barat däldir Erdal. Mene ýöne soraýdym, men seni oglum ýaly görýän. Işiň bir alazy bolar, ýöne aladalara bir sözü tapmary. Hani geç otur. Söyle. An gurrun ver bakali. Näme boldy? Evde bir Öýde bir düşünüşmedik ýere çykdy. hanımlar. Aýalym ile töwüşdüm. Olsun. Söýüşeňde näme? Hemme dal gowy bolar. Eğer ayal arasında munça bolman urmy näme? Aýtsak diýjek tadyň bula çekinme oglum. Yo, men sizin kelýände adyp oturmaýyn. Muny ýa bolma derdan. Bizini bilişliýe ahir arkaýyn aýdyber. Men mundan artyk aýalym bilen ýaşap bilmedim käme diýen. Bizim Bizim çağamyz bol onu. Ama daha Bir hiç diýemem. Bu Meltem'i- Aýalym şo bir tykly gaharlanyp ýör. Her an beni kaybetmek Bir onu korkusuyla taşlak bile gidäjek ýaly. bana Gorkusyny näme diýeni özüm bilen ak. ediyor. Maňa da Ben de özüni de sitemedi diýe. çok öfkeli. Men mundan artyk çydap bilemem ogsa. Ne yapmam? Gaharym eli. Sen görüyor Siz bir köp gören adam. Maňa dogry ýol görkezin. Meni nämesin kem? Oğlum birazcık tavırrak bolsan gowur. Sebebi gaharyň hem söýgüniň hem çakyn çenli bilýän adam elbetde bir çözgüdürem tapman başarar. Mundan başga-da nikah bilen her bir jübüdiň bir-birini dogry düşünmek diýsen ähmiýetlidir, wajyp bolup durýandyr. Hehel çatada gahar edip maşgaly ojagyň ýumurmak ören hebet işdir. Tawryň elden bermegin oglum. Anladım ustam. Düşnükli olsa. Ama galiba Düşnükli ölün. sabredemiyorum. Men tawar käsem doğrulum ka diýen. Artık Meninle çydap bilemek dursun. 6 ýyl geçdi. Erdalym garaşyp bildi. Oň ata bolas gelýär düşünýärmi? Men ölün benidem. Mehri, adaç garaşyp görseňiz näde? Erdalam senem näme de orta koşuşyk bolaýyn. Oňa da özüňe de bir derek jebir baryn çektirme. Men Erdal diýsen gowy görýän dursun. Onsuz ýaşamak maňa kynmyşyr. Emma görýärmi? O bolsa meni taşlady gitdi. Eger çağamyz bolan bolsa da gidip bilmezdi, gitmezdim. Hemme zat gulaly ulluk bolardy. Men goňça diňle çoraçan, men başga bir hastahanaga geçek bolýan. Döwrüňde senem ören oňa şepagat uýasyň ahry. Men başlykman bilen gepleşip göreýin, eger razy bolsa biziň bäbekanamyzy işlersiň, nene görýän? Bäbekanada diýdiňmi? Hawa bäbekanada näme halamadyňmy? Ýoklo. Halaman näme? Gaýtam gowy bolar. Men işleýänmi ýerdalym bener.
Ben çıkıyorum. Erdal meni onunla gidiverecek. Senem arman işle vori. Bolýarsa. Ama dükkanın... Ýogsa da dükanyň açarlary näde? Özün yaptacık kaydı ver. Bana güven. Anananyňyz üçin minnetdar. Allah sizden razı bolsun ustam. Emmemizden razı bolsun oğlum. Ana et bakalım, bu gece öňe gitjek mi? Ay ýok, gitjek gel. Şununmy? Evet. Haw ustam. Dinlonno, şol asarlaryň içinden ýokary gatdagy jaýmyň asaram bolmalydyr. Şo ýere barda arkaýnyat, goýza diýinjiň al, ertir işime gat köp bor. Atydyň ödüňi näme? Men şäherden daşrak bir ýaňa gitmekçi, erterim giyizrak gelmem mümkin. Müşterileri de özüň seredersiň de. Düşündim ustam. İşte bunu bu yeri olsa çağat olan enelere beceriş, seljeriş işler geçirilen yerimiz. Recep ağa, seni Mehri bilen tanıştırayın. Bundan meylak maňa derek, o sizin İşiniz şoğlu bolsun. Sağ olun. Bolýan men gideyim. İşte yoldaşlarıma diýsen goýdur. Düşünmedik wagtlaryň arkaýyn tora berin. Gerek wagtlaryň bolsa Recep ağa ýut tutaýyn. İşte. Ynha bu ýerem bolsa bärekliň saklanýan bölümi. Sana näme boldy? İyiyim. Ay hiçle yöne. Mehri gözüňe döneyin, gynanma, her işden soňunda haýyr bardyr. Evet. Hawa da her işin soňunda bir haýra bardyr özü. Alo. Alo. Ece bu sen mi? Maňa pugda gulak goý Ejejan, kellämi ören oňat pikir geldi. Kızım sen Bizim sen nämeler diýýäniň özüň bir bilýärmi? Her şeýle de bir zat bolarmy? Erdal'a söyle. Erdala duýdurjakmyň soň. Mehirjan gyzym, aklyň aýlan. Iň soňunda özüň maskara bolarsyň. Bu işi Beýle işleriň soňy erbet bor gyzym. Ece, hiçbir şey. canım Ecem sen maňa bir hädiýe aýsany. Öz ýoldaşyňdan aýrylmakdanam erbet zat barmy ka? Selam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ustam geliverin. Gelinir söz Erdal. Bugün bir müşteri gelmeli göreyim. Hasan ağa diýilýänmi? Ediljek özde. Näýe olsaň iş buyurdum ol. Hawa işe buyurdy. Berekella oğlum. Ahiri işlemi anan biljek adama tapaýdym öýdýän. Maňa da diýinjalar wagt boldy. Bu ýernem taňa tapşyrsam. Nasıl? O näli? Men onça pulum ýok. Emme zat pul bilen ölçülmeýe oğlum. Esas zat işime dowam ettin. Galan hiç. Bana güvendiğin Anamyň üçin minnetdar ustam. Emma meňem bir şertim var Erdal. Aýalyň bilen ýaraşmaly bolarsyň. Hiç bolmana synaşyp görmeli ahyry. Düşünükdimi? Bolýan men gittim. Ertir görüşürüz. Gele görüňde geçe görüň. Näme işiňiz bolsa Erdal aýdy berin. Bolýa sag bolun. Oo, Daý bol taksirci. Sen magyl. Gelani İşlere uğrunu men diýe. bu da eşkür işleri çok urupdy. iyi bir adam. Onun sayesinde. Başlygym ören onu da meni gollaýar. Ama Ýöne işler her näçe uğrunu diýdigem. Çevrnere da tapylyp dur. ne garip. Ören täýetin şeýle dämi? Aslyny elmedama şükür edip gezmeli. Bağışlaň, men siziň adyňyzdan toramandy. Adım Erdal. Meň adymym Salih. Salih, ha. Sen ýagdaýy düşünýän adama men diýen. Senden bir da soraýdym diýen. Sora ber Erdal. Birine çok Diğeri birine diýden gaharlanýan. Şeýle bir gaharlanýan bolýan, ähli ýalňyşy, ähli günäni şondan görýän. bütün suçu Gaýdyp oň bilen bir ýerde ýaşasyňam gelmeýär. demek istemesen. Bağışlamany başarmak bu pespäl bolmak, beýirini güräkärlemekden hem de jedalandyrmakdan müň mertebe haýyrlydyr. Eger o kişi dost onuň bolsa, onu ha dinle Erdal inim. Çeýle ýagdaýlarda adamyň gowy taraplaryny görmäni başarmaly. Yaman galyklaryny unutmaga çalışmaly. Ana şonu aňsatjak günäsini geçerdiň. Wah, adyjym bolsa maňa umyt ışıgy görnäýdi dedi.
şu ulu boş mu ka? Hawa mine berin. Neme, meni mebil üstüxanasyna gideyin. Bolya kidaýar. Çok o yeri berden gatydaş mı ka? Mebilçilen köçe diýsen uzun köçe. Siziň nirrägine barmakçy? Neme, men anyk bilemok öde. Şu yere baramsaň soruşdyrajaktym. Men o ýerde bir näçe müşteriyim bar. Kimi gözleýäňizi aýtsaňyz da. Men Erdal Talip diýen adam gözleýän. Atasynyň adyna bilemok bolun o ýerde Erdal diýip bir tanışma bolmaly. İşi de täze başlapdyr. Kawulyp geçäýin, belki gözleýän adam meňi şodur. İnşallah şo bolaýyt da. Bak Erdal. Eret seni Erdalinim, bu da aýtagyň kömek edýär. Gelini bilen bitigin tapaýdy diýen. Hadi eyvallah. Doğrunno, men gittim. İyi görünmüyorsun. Keypim yoklu. İyiyim ben. Keyfim yerine. Eve dön. Seni öýe barjak gelmi. Aynı şey. Şol urdatlar dinleýärmilen ok mehri. Elmi dama söýüş, elmi dama uruş. Men elimden geleni etmänmidim näme? Neden beýle gatla sen göňüňe degijek gel Erdal. Gokum bolmaz galmagalym. Men sen öňde söz berýän. Seni öňüň edek söz beripdiň. Evet. Hawa, Ama ýöne o wagtlar men göwrellärlimi? Näme düşünmedim. Sen näme diýjek bolan mehri? Men göwrelli Erdal. Sen çynyňmy mehri? Elbetde çynym. aldığım kilo. Näme azyjyk hemränim bildiren okmy? Biz diýsen bagtly bolar Erdal. Çağamyz bolan soňa Hudaýa şükür kim zadymyz bolmaz. Ediydim. Davut, Näme boldy? Davut diýen. Näme bolýar Nuran? Näme bolýar? İçimden bir sanca tutýan. Hastaneye gidiyoruz. Hadi Ýör derew. Ýör hastahanaga gideli. gel. Bir saat bolmady edin. Tamam canım. Gorkma, arkaýyn ol, gorkma. Şimdi bir taksi. Ýör äbir arkaýyn. Tamam. Kädir o tak-taklar. Tamam canım. Bir yerden taklykan geçýär edidim. Taksi gelir. Derin nefes. Häzir gaýgetme. Häzir derew birini taklan. Geliyor. Taksi. Ýödüň dürsejek bol. Ana takly. Taksi. Yavaş yavaş. Ýödüň dürsejek bol, howlukma. Haýşydan çaltyrak bolaýyn. Kardeşim. Bir derew hastahana elsen. Bolya. Min edidim min. Häzirjek bol, howlukma. Sakin. Howlukma, howlukma. Gel. Lan ben çaldyrak berden geleýin, bolun. Gel, Nuran, ýagdaýlaň gowun sen. İyi olacaksın. Gorkma edidim. Hemme dat gow bolar, gorkma. Bebegim, bebeciğime hiç laf bolmasın. İyi Hudaýjar bize ödüm kömek edeweri. Nuran edidim, gorkma. Häzir hemme dat düzelir. Men size şu ýerde garaşaryn. Adamçylykdyr gerek. Gerek zat bolmagy mümkin. Allah ýalkyn sagza bol. Allah'ın insanı veren ehli peşkeşleri amanat ol wagtyndyr. Ýöne insan ogly bu panyzatlaryň hakaýetini özü hata edýär. Şeýle hasap etmek adamları ýalňyşdyrýar. Senin aşa az şöldük edip aşağından çıkıp bolmajak ýalňyşa tezi var bolýarlar. Lukman. Geçdigi bolsun. Lukmancan, men aýalym ýagdaý gowmy? Aýalyňyň bäbeciňiň ýagdaýy diýsen gowy ýöne Ýönen näme Lukman? käbir sebeplere görä çağı ýerinden aşağı düşüpdir. Näme de oda gaýrat edip bir zatlar ediň de Lukman. Özüňiz dörsäň, gorkul zat ýok. Ýöne aýalyňyň hamilelik döwründe gaharlanmagyna, tolgulmagyna hemde agyr işler etmegiне ýol bermäň. Aýalyňyzy gowjana harlaň. Onu bäwejigimi tagatsa da şeýli näme? Hawa, çağa tagat. Şaýatnamaňyzda aýalga herediýän şepagat duýatyndan alarsyňyz. Geçmiş olsun. Geçdigi bolsun. Men şaýatnamany taýýarlaýançam siz aýalyňyz bilen görüşip bilersiňiz. Sag bolun, Allah'dan aýtyn Lukman. Ne zaman çıkabiliriz? Aýalym haçan çykarýaňyz? Aýalyňyň ýagdaýy gowuşy wat ekseňden bor. Ýönemkin bolýarça özüne agram salmasyn. Sizin gulaňyz barmy? Yok. Ay ulagma ýok, ýöne bir taksy bile garaşyp dur. Bolýa onu.
Oňa da düşündirip aýdarsyňyz da. Tamam. Bolýa Aýdar, Teşekkürler. sag bolun. Sag bolun. Geçmiş. Emlek kork geçsin edidim. Nähili ýagdaýlan gowmy? İnşallah çağacığımız tagatça dünya gelir. Zarar görmeyin. Davut, Hudaýa şükür. Bebeğimiz Lukman çağamı tagatça diýdi. Gel kız. Ine şeýle. Dikra otur edidim. Davut, ine sizin şaýatnamaňyz alın. Teşekkürler. Köp tag bolun dowun. Nesip bolsa yine 4 ýarym aýdan çağa dünýä iner. İnşallah aýdanyz gelsin. Nesip bolsa çağamı sagdynja bolar. İnşallah. Bak karıcığım. Gelet edidim. Her şey Hem rat yer ver. Sağ ol bir Sag tanem. bol edidim. Erdal, sana men söylemek sana istediğim bir käbir şey var. zatlar aýtjak bolýar. Bebeğe bir şey mi oluyor? Bäde işlat bolanok gerek. Allah korusun. Ýoklo, sen diýäniň näme? Ýöne gögrel bolmak. Maňa diýsen kyn boljak men diýe. Yani Ýygy derli özüme seretdirip durmaly bolarym kam diýen. ve İsrail Özüme agram salmasam gowy bolar. İşi hemen İşten çıkan näde? Sağ ol. Başlamyň jany sag bolum. Şoň gollama bilen pula dar bolmaz. öyle olsa Men işten çykaýanda da sen öýde bolan oga. İngowsy men ejemlere gideýin. Bäwegimiz bolýança şo ýerde ýaşaýyn. Annem buraya Ejeňler gelse, kelse bolmazmy? benim gözümün önünde Menim sizi günne günäşi görüp dursam bu goňut dur. Wah ejemem ýerini ütkese bolanokda Erdal. haklısın. Onu ýa-ma dogry görýän. Men başlymdan ruhsat alyp özümçik sen ýanynda bolaýyn. Erdal sen aýdýanyň näme diýdim? Ine hä diýmen çağamyz bolar. para Oňa da bir biriktirmemiz topur lazım. çykda jetmeli bolar. Doğru. Yer bolýar da. Haklısın. Gideýe gitse. Tamam. Ýöne Ben de sensiz maňa kıyna bolar edidim. Çağjygymyz sabanty ýaýynda bolýar. Kızım diýdim, näçe muň ýaly iş edip bildin. Men sana beýle işe baş goşma diýdim ahir. Näme üçin maňa kulak atmadyň? Bu mekirleň ýygyny ne edip durjagyny? Men hem işi ýoly goýdum eje. 4 ýarym aýdan soň hökman adamyma bir çağa sowgat berip bilerin. Yoksa Ya da gyýdym. Hawa eje, bir bäwek tapdym. emin ol. Men o çağaçyga enatasyndan hem gowy edip bilerin. Sen arkyn bolay. Kızım. Can gyýdym. Bu edýänimiziň günäsi diýsen agyrdyr. Hudaýa näme jogap berer? Bilemok eje, bilemok. Ama görüyorsun. Emma sen hem görýäňi. Näçe ýyl ber çağam bolanok, men başga näme deýin? Wagt can gyýdym. Hudaýa şükür adamyň sen gowy görýär. Ondan habarsyz iş etmesen gowy bolardy. Iň bolmanda çağalar öýüne ýüz tutmaly ekeniň. Hayır. Yok gyýdym. Men bu işe şerik bolup bilmen. Dinle eje, eger men şo çağa ýetip bilmesem meni öllü hasap edäý. Ana şonu hagydyma kömek etmeli ekenim diýip ağlarsın. Evladım. Towet gyýdym. Sen aýdýanlaryň Haýyş edýän eje, maňa kömek et. Öz biçare gyýdyňa kömek et eje jan, haýyş edýän. Lütfen. Maňa başga ýol galmada eje. bolýar gyýdym, bolýar. Davut. Davut. Näme bolýar edidim? Näme bolýar? Davut çağamyz. Wagty bolýan. Tamam hayatım. Dur edidim, korkma. Korkma. Ýuwaşrak, ýuwaşrak. Şuradan Bu şuradan. tarafa beýlek eje. Ýürü çaltyrak.
Sen bana içeride garaş ece. Kızım birden üstümüzden geläýse. Hiç adam bolmaz ece. Men bu hattahana beş varmam ýaly belet. Sen içeride duruver. Şunum ýanynda sak arkyny garaşy ver. Bar onu. O, Vay bo, mährip bu sizmi? Ýat bolup gitdiňizle. Birden käýtirim bolduňyz öýde. Näme Recep gitsem gidipmişim de. Senden ruhsat alıp gitmelimmi? Ay ýoklu, men beýle diýjek bolmadyma. Ejem yaramady, şoň ýanyna boldum. Şu günem şonu hastahana getirdim. Galdyran zatlarym bardy. Gelenme göre şolar alaýyn diýdim. Sen öýde işleň bilen boluversene. Ece kömek etsene. Torban algın aç. Çaltıraçık kolay Ece. Ey Hudaýym, eýjejikdigin bu çağa demikmedin bu ýerde. Arkayın olay Ece demitmez. Hiç dögüm çalmaz onu. Şu çağa diyerini açık koyursa ulin bolurdur verer. Oh kızım, vah men yüreğim hiç eden hokta. Bollu. Yürü Ece gidelim. Kızım yavaşrak. Gel Ece. Meltem Hanım, Mähri, geceňizmi? Daýda gowmasaňyz. Birimi dara var oğlum. Recep sen işin bilen boluversene. Näme bir däne tazyk boldumy? Bolan zat yok. Yeni görüşen çak sag bol. Alo? Alo. Öyle mi? Ay yova. Allah Bolayıptır Allah, ola, bu yaşlın birisi. orsun. Bir dakika. Nedir çağırayın? Erdal, gel çaltırak berik. Alo? hawa diňleýän. Ne? Näme? Ne? Näme diýdiňiz? Gerçekten Siziň çynyňyzmy? Oğlan Öýdem ogullyýanyzmy? Hemen Ädir bar ya, nädir? usta. Bu uşluk ustama oğlum boptur. Erken Wagtyna öňrek bolun üçin maňa duýdurup ýetişmeýärler. bana müsaade. Maňa ruhsat bererdiňe. Arkayını gidiver Erdal. Oğlun yaşlın olsun. Evlenme de git. Ey Allah'ım sana 100 000 şükür. Sana şükürler olsun. 100 000 şükür Allah'ım. Yavaş. Sen bana ver. Getir. Hadi bakalım. Hani bağlam gödün aç. Evimize gellige. Gel. Gel edin. Gir. Yuvasına. Ana geldik oğulcuğum. Evimize gel. Vak bıçağalın bolayışın neyfene. Annesi. Hani oğlum ben emir götürüp göreyim ne? Dine ödün götürüp durdun. Şeyli değil mi? Değil mi benim? Şeyli emin Batır oğlum. Kokusu aynı. İyitham edilecek sen iyithinde. Yönüyü de amana men yaptır boynun alay. Ya Vay, uy hovu. benziyor. Dağı kime mengdesin? Mucizevi bir şey bu. Ey ho, mun iyicizikliğini. Bize böyle bir Bu da şey şükür sordu. ediyen. Adını ne Dedim koysun? dileklerimi kabul olur. Adını ne koyduk? Mene bir topal atpap koyundur ne be? Menge cuma koyuyorsun Eliye. Cam. Kakadının oğullar. Can Bey. Vak tenden aylanayın. Kardeşim nasıl? Beyli zatı ne et yol verip bildiniz he? Dawud ödüň el ahyryn bilen ädir. Siz yöne diyen olay yani. Hey bile de bir hastahane bu mu? Hastahanamış. Ayağımın 9 aylap göğrüsüne götürün çağımızı para ver tapılan ok. Tapacak değil mi emdiniz değil mi? Dawud inim. Ananay, bizim diýsen gynanlyk. Hastanamyzda birinji gedek şeýle ýagdaý ýüze çykdy. Tapmak üçin elimizden ilini diýär. Ananay. Minnet ananay ne? İyi bu bolanda adı ananar yalmı. Ayağım yağdayla hey sizin havarınız var mı? Elbetde men siziň ýagdaýyňyzda düşünýän. Yağdayınızda düşünen diyen olmağın değil mi? Bu bolun işe çıtar yallen. Hemmeğinizin üstünden arz edecek hemmeğinizin. Bariniz kavi ettik kelleğini yalan aşlamalı bolordunuz.
Bäwecegimdi gürümjürüm boldy. Nuran, Haýyş edýän Dawud şu ýerden çaltyrak gidellen. bolýa edin, bolýa. Gardaş, içeride tory bardy. Kıyın görmeden ulogyňa çeýen ekip bereýdiň. Hawa alaryň, siz uloga berberin. Dawud, bäwejigimiz nädip tapar kaňyny? Haýyş edýän idi, maglama, özüň horlumy. Tapar, ýokman çağımı tapar. Ine görerdiň. Näme heniden tapan oklarym bäbeňdi? Ýok. Heniden tapan oklu. Böyle bir şey. Kim yapar? Şeýle zady näme ýol berilýär? Hiç aklym çatan ok. Dava edeceğim. Beýle doň ýürekli kim edip biler? Ne işe Hassaganyň üstünden kadyety ard etjek. Başka şey. Beýda degerim degmedim bilemok gün başyna näme etjek bilemok. Siz öýde ýagdaýyňdy ýaýlymda aýtsaň däl bolka. Sizin üçin peýdaly bolaýma bakmal. Belki bäbe ogurlan adam beýden işini ökünür. Ýa bolmasa bäbe gördüm bildim diýen adam tapylar. Ay bilmedim de. Oň üçin kimiň ýanyna barmaly? Kime ýüz tutmaly? Men ýaýlymda tanışma bar, redaktor bolup işleýär o ýerde. Öňmeliň sürüjüsi bolup işledim. Eger garşy bolmasaňyz şoň ýanyna gideýin sizi. Öýde köpüren adamdyr, kömek eder size. Ondan netije çykarym. Her näme de bolsa umytdan düşmeýän, ýynaşyk göräýin. Bark göreýillä Dawud. Belki de bäwejigimiz ogurlanan adam bizi görüp halymyza ýüregi ýylyp bäbegimizi ýetine getirip berer. Neden ağlıyorsun? Wahin näme üçin aglaýar kabi? Her şey Arlygyny çalışdym, altına huwalak değişiyor. gördüm, indi näme gerekken muňa? Ya yeter. Bolle däýinni ýürege düşdüň. Aglaman goýaýynny, halit etdiň he. Ya ne istediğini Näme bolýar anlayacağım, saňa? söyleme. Näme bolýar he? Nasıl hissedeceğim? Aglaman goýaýynny. Ne oldu? Näme boldy? Jumaza näme üçin aglaýar? Bilmiyorum Mine ki. bilmedim kakatı. Anlayamadım Değil ben man de şu nasıl. aglap yatışı. Altını Hem değiştirdim, de da dedik gazını gördüm aldım. şonu da aglap yatıyor. Hala ağlıyor. Bilem okta. Belki garny açdyr. Emdir ömür görämelik enne. Ho o da mümkün. Acıkmış Acıgın olabilir. olmağı makmal. Emdir de onu çağa. Näme alyp oturdum? Evet. Bolya. Men o işimi onu çok aşkana yapayım. demdireyer. Ne gerek var? Tapawdy näme şu ýerde emdir berde. Yok yok. Ay yoklu men aşkana geçeyinli. Hem Hem sen yanında otonyan hemen kakatı. Allah. Öde genga. Tamam hadi. Al balam. Hadi bakalım. Şundan içey. İç şunu Al. lütfen. Ne olur. İçiver de. Hadi. İçey can çağı. Hadi. İçey de. Bebeğimizin Bädeňde ugruny diýdiler. Şimdi Entek rahatsız. aýalymam dolu tagalmam. Hastanede yatması Hastahanada gerekiyor. ýatyrdy. O arada Şol wagta doktora tapar dair diýip soru töden verdiler beripdiler. hastaneden. Bugün tabii Hastahandan aýalym şuň çykardy. aradan Bir ay geçti göne bädegimden hinidem habary ýok. Düşnükli. Hakikattan hem diýsen gynançly waka. Eger garşy bolmasaňyz ertir öýlen siz bir ýazga deriň. Agşymym ýaýlama oý bereriz. Nähil görýäňiz boljakmy? Siziň aýdyşyňyz ýaly belki bäbek bu gepde şarka tapylar. Şuňa çenne siz ýaly ençem adama kömek etdik. Çok Biz teşekkür size diýsem minnetdar. İnşallah. Köp sag bolun. İnşallah bäbegimiz ogurlanan adam Sağ ol tawada Mehmet ýetdi. ağa. Meltem. Mehri, can uyu. oğluňa Ben uklap de galy menem ýataýjak onu. Tamam. Bolya. Ben de yatacağım Menim şolary birazdan. ýuwuşdyraýyn bararyn. Aa, Onu soňam bu arada- ertir agşama başlygyna ahara çağırdım. Yemeğe davet ettim. Bebeğimizi Başlygyny görsün. diýden gowadım. Hem çok iyi Oglumy da göräýdin diýdim. Şuny öýlen onu muny almagy däl bolmady. Bolya gideýär kakatı. Giýjeň rahat bolsun. Giýjeň rahat bolsun. Portakaller Kalara çok var güzel. teresene. Önce İlki için göreýilmi? Ýör onu. Arabayı alalım. Şunu malaly. Alay. Bebeğiniz Bäweňiz näme bagda urlandy? Doğulanın ogurlanny. Yekejege degen bagyrma basyp bilmedim. Çağaçygymdan mahrum etdiler meni. Mene dogry aýtsam, muň ýaly iş kimiň edip biljegine oturup turup hayran galýan. Şulardan malaýalmy? Ýoklu öýde bara. Çıkalım mı? Ay inne gidiver hem orja goýdy. Dur kakatı. Şulara mır görelle. Ene şundan amal birini. Merhaba Vay bu mehri salam gowmy? Dursun.
Sen nereden çıktın? Berde näme işlep ýörsiň? Öýüm şu golaydy, bilýän-ä, men onu muny almak üçin elime dama şu ýere gelýän. Bu bäweci nerden aldyňyz? Neme, bu neme de? O näýlerden öz çağamyz? Dursun eniden bilen ok mehri. Aydara wagt bolmy näme? Keni köp wagtym geçen oga çaga bolal bäri. Owdugyny ýaşydym bolsun Mehri. Iň soňky kere görşemizde näme diýen soň mene bir näme haýran galdym. Dogry aýtsam, diýmek biderek ýere gynynyp ýören ekeninde. Ay howa şeýlere göze. Bäweň bolan soň işlerim çykansyň onna. Howa işden çykmaly boldy da. Bolmasa işleýän yerimde nä gögünüm hoşdam bolýan. We, dogurdanam sen bäwe kanada işleýädiň ahry. Aýagyň şeňirde onna derrewjik bäweňiz bolupdyr. Bäwe kanan näme dahil bolsun goý? Senin bir zat diýýän ýöne. Agy sende bir ütgeşiklik bar, näme boldy Sana iş adam bolanok näme bir zat bolmalymy-dy? Ýörgideler dal çaga üşäýmesin birde. Inni iş açan çykjak Mehri. Başlykma taňa garaşýandyr öde. Men nerden bilen haçan başlajagmy? Men işlemdi işlememde taňa näme? Näme ýöne sorag bar ner dursun lagy? Ey Hudaý. Mehri sana näme bolýar? Maňa hiç adam bolanok. Näme ýöne sorag bar ner dursuňyz? Ýörgideli bu ýerden erdal. Bolýa onda taw boldursun. Bolýa taw. Meltem Mehri, Dursun bilen näme beýle gödek guruluşdyňyz? Sorag baryn berip ýüregi bagra düşdi dag men näme etmelmişim? Edil men ogurlukda tutjak bolýan ýaly. Men näme yamanlyk etdim moňa? Aýtsana. Ýöne o beý diýjek bolmady? O sen çoğuran. Ýöne sen durmuşyň bilen gyzyklanýanyrda. Sana soňky döwle bir zada bolýar. Men taňa aýtdym aýerdal maňa hiç adam bolanok. Çaga seretmek näme aňsatdyr öýdýäňmi? Oğlum. Kakadyň bala ogly, kakadynyň gül ogly. Bak sana döneyin oğlum, sana döneyin. Geleýdi diýen. Mehri meten al, men gapyny açaýyn. Bolýa. Hoş geldin. Oho, sam hoş geldiňiz. Bir de meýelim ber sana garaşyp oturduk. Mehri tanış bol, men Hoş geldiňiz. Erdal siz barada köp gurrun beripdi. Gurgun musun keýigim? Bu zog adam zymazan bolmar şeýlemi? Allah'dan ýaşydyn bolsun. Analı babalı büyüs. Sağ ol. Sağ olun, sağ. Bu da ben. Bulan menden bäwejige kiçik bir ýadygarlyk. Ne zahmet. Ay yok manan değerli olsa. Allah'tan toyuňyzda gaýsyn. Nahar garaşdyrman taçan başyna geçäýin onu. Buyurun usta. Geçin ustam, geçin. Tüweleme, naharlara diýsen işte ýakyn. Hudaýa şükür, mehri nahar içilmekde gaty ýokdydyr. Şeýle de bolmaly, eliň gözüň dert görmesin gaýdym. Alyň iň. Erdar telewizden hem orka diýerler, görsek bolarmy? Bolman näme ustam? Häzir derrewjik açaýyr. Bolly, şunu durbersin. Mehriban tomoşaçylar, Sağ olun. şuul kawarlary gitpeşigimizi geçirip gutorýar. Häzir bolsa sedi ýakynlygyňyz bilen duşyk diýen gepleşigi görmäge çagyrýar. Sağ bolun. Hay Allah. Bu toraýdy diýen, başy kanaly geçireýinmi? Yok, şunu durbersin. Başlady. Mehriban tomoşaçylar. Şu günkü gepleşigimizde gynansak da duşuşyk barada däle aýralyk barada durup geçmekçi bolýar. Biziň size gurrun berjek bolýan wakamyz bäwe kanada çagasyny owurladan, onu bagryna basmaga da yetişmedik biçäre ene barada. Eger garşy bolmasaňyz başlaryna düşen bu agyr ýagdaýy äraýal Daud we Nuranaň özlerinden eşdeliň. İlki bilen sizi gepleşigimizi hoş gördüm. İnşallah şunu dinleyen soňlara özlerine giden işlerinden utan aytalar gerek Allah'can. Çağan bäbe kanada heniz özüm görmek hem ogurladylar. Lukmanlaram hiç tat bilem zok diýerler. Çorba güýp bereyinmi? Yok gaýdym, men doýdum. Allah'dan hiç kimi çağatından aýyrmasyn, gaty kyn. Hassahanaň üstünden kadyda arz etjek bolýar. Ýöne çağamyz tapylarmyka bilmedim de. Men şu gepleşigimizi bilen çağamy ogurlan adama ýüzlenesim gelýär. Men çağajygymy alan adam, senem biriniň çağa tahryn, bir çağany ödejetinden aýra salmak hey görülüp eşdilen zatmydyr? Men öz çağamyň ýytyna dar etdiler. Bu aýdýanlam çağasyny ýekejek edegem götürüp görmedik eneň nalyşy, haýş edýän. Men peryadyma kulak salyň. Elleňizi ýüregiňize goýup ýene bir gezek oňatja oýlanyň. Adamçylygyňyz bar bolsa, çağam maňa gaýdyp beriň, haýş edýän, çağam gaýdyp beriň maňa. Wah, wuzdan pullar diýdi. Mehri näme bolýar? Arty güç. Sag bol Erdal, gerek gel. Men özüm marar. Ine mehriban tomoşaçylar. Alo, gyýdym. Eje bu senmi?
Ýygydım telewizorda gepleşip gördüňmi? Evet abi. Hawa ece gördüm. Şimdi Şu wagt mihmanymyz bar. Soň gepleşsek bolmadymy? Ýygydım. Biz uly hata etdik. Men eden işime pişman edip aňyrsyna çykyp bilemok. Çağan ejesine yüreğin ağlamadymy? Telewizor görüp oturkam seni menden ayıran bolsalar ne hili bolar diýip pikir etdim. Bizimni näme derse Bilmedim de ece bilmedim. ben de ne yapayım? Näme edip näme goýanymy özümem bilemok. Kadın Ol aýal gaty kösenýän eken. Salih dost. Hey bir gepleşikden bir netije bolarmy ka? İnşallah Davud. Hemişe Allah'dan umidgar bolmaly. Şu wagt sabırlyrak bolmakdan başga çäremiz ýok. Atalarymyzyň sabırly ulduru bara şat bolur diýipdirler ahyry. Bize öz biriňiz ýaly kömek etdiňiz. Allah can sizden razy bolsun. Eliňiz gözüňiz dert görmesin. sağ olun. Sağ olun. Sen meni bäbegimden aýyrdyň. Sen aýyrdyň. Ýok, ýok men. Sen etdiň bar zady. Sen ogurladyň bäbegimi. Ýok, dur. Ýok. Gaýdyp ber çagam, gaýdyp ber. Ýok. Ne oldu Näme Meltem? sana näme boly? Ýagdaýyň goňmy? Düýş gördüm öýdýän. Rüya gördüm. Gare dere batypdyryn. Ey Hudaý. Ateş Ölmüşik bolupdyryn. Vay! Davut yetiş! Näme boly? Näme boly Nuran, näme boly? Davut! Han dur sen çekil beýle. Dur aýryl. Davut! İyi de kayıp! Davut! Davut beytme giyirme içine! Davut beytme! Davut! Ben sana beýle aýryl diýdim, aýryl beýle. Davut! Ertiğin hayırlı bolsun ne diýdim? Erken kalkmışsın. İyi turpsun da bugün. Erken Sonra da kalkmışsın ertiğini ama tayarlamadın. hazırlamamışsın. Benim Ay men aslanım goç oğlum oğlum, nasılmış men goç bakalım. oğlumdur we. Maşallah. Oynap çıkartırmı Aslan sene? parçası be. İner oğlumdur we. Kafasının bir Kaa tane kadının oğlu. oğullar he? Şeyle mi oğlum? Meltem, Nehrican? bir şey mi Näme olmuş? keyfin yoklu, näme oldu? Niye hiç konuşmuyorsun? Näme beýdim oturýarsyň ha? Yok. Yokla. İyiyim Erdal. Göğnüňe eder Erdal. Ne bileyim Ay sen- näme bileýin, öňseni beýle görmem soň. Anlaşılan Diýmek kız şujaga nasıl bezzat çok seni görüyor. gaty ýağdy diýen olmagy çemeli. Şu trafiğin durumu. Bugün gowa nälik ha? Ana bir eşdeli? Ertiriňiz haýyrly bolsun. Mehriban tele tomaşaçylar. Gynansak da şu size diýsen gynançly bir habar ýetirmeli bolduk. Muňa sizem haýran galarsyňız. Ey Hudaýjan, beýle näme boldy ha? Gadyrdan iýleşler. Davut we Nuran hanymyň betbagçylyklary gynansak da üst-üstüne boldy. Dek düýün akşam teleýaýly arkaly bu maşgalan bäwejikleriniň oglanan mubarada habar size ýetiripdik. Şondan kän salym geçmäke Davut we Nuran hanymyň öýleri o dally. Hawa gynantagam düýün ýary geceler olar öýlerinden zordan çykyp ýetişdiler. Meltem durumu Mehdi mu? görýän bolýan atlary. Allah Allah. Bu pahyrylyň näme ýadygy waka beýle? Bu şoksuzlyklaryň sebäbini olaň özlerinden hem eşdeliň. Yapsana şonu. Ne oldu Meltem? Yerini näme boly diýdim? Erdal haýyş edýän ýapaýda şonu. Kellem çydanok düşünüňokmy? Tamam Meltem. Bolýa diýdim, bolýa. Sen ağlamasaň bolýa. Ine deri uçuk gösüräýär. Kapattım bak. Ine ötürdüm. Ay Allah. Ey Hudaý. Çok sevindim. Neňem gagarym geljek bolýandy. Ağlama. Goý da ağlamagy. Şimdi senin yanına- Sen ýanynda gidip bilmeni mene miýşe giýjek alýan. Tamam. Bolýa, ine goýdum ağlamamy. Hadi. Bar, Hadi. bar sen arkaýyny işine gidiber. Bak çok
Eger özüň erbet duýan bolsaň men işden galay. Yok Erdal, men gowy. Sen bir işiňden galma bir derek gere. Arkaýyn işleň bilen boluber. Ha, o öten akşam öýmüz ýanny. Ýöne yüreğimizin yarası ondan has çöktürrek. Bäbegim kim oğurlanam bolsa şu ýerde ödelenip ýalbarýan. Men oğluma ýygyna gaýtaryp getirin. Haý şeýdýan. Oğluma ýygyna getirin. Eger ymsanyňyz bar bolsa oğluma ýygyna berin. Peki. Size ýene bir gezek öz duýgudaşlygymyzy bildiresimiz gelýär. Bolýa hawon. Mehriban tomaşaçylar, görüşüňiz ýaly bu maşgalan ilki çağalar oğurlar ýürekleri ýanly, soňum öýleri ýanly. Evleri yandı. Dağıt bolmandyr. Emge kol geçdinna. Senem geleýdim Salih. Allah senden razı bolsun. Olsun bu dünýä synyk dünýädir. Senin haýyş edýän, sabırlyrak boljak bol. Ulaja ne diýip bolsa iýdi döler gider. İnşallah Salih, inşallah. Derdi veren Allah dermanını verir diýipdirler. Oňa şu hol bilme Dawud. Inni nämetem diýýäňiz ýaşar ýeriňiz barmy? Şu wagta häkimlik bir jaý tap berdi öleň. Bir gaýdan soň näme diýjeklerini bilemok. Allah jan merhemetlidir. Elbetde bir alaj bolur. Nuran hanymym alyp berden gitsen gowy orda. Siz öňüm ýada wagyryn. Salih, men sana gaty minnetdar. Sen bizi tanamasaňam, bizim kıyın günlerimizde Edil Hıdrat'a ýalda adymyza ýetişýän. Allah ýalkal. Allah hemmemizden razı bolsun Dawud. Görýäňdem Salih. Her kime bir hili syna edilýär. Görýän halipam. Döne Dawud bilen Nuran diýsen kıyın synagdan geçýärler. Beýik yaradan olary synaň has beteriniň gorady Salih. Ona hili beýle bolýar halipam. Dawud bilen Nuranyň bäbegi näme üçin oğurlandyr diýen. Men bilmedim halipam. Şu ýanyň sebäpli oğurlandy. Diýmek bäbek şu wagt öýde bolan bolsa ýangynny hilak bolur diýjek bolýarmy? Ediljek öýdi Salih. Allah olara çağalaryny bagyş etdi. Onu olur üçin çağalarynyň oğurlanmagy behbit bolupdyr da. Salih, Allah Taala Kur'anyny şeýle diýe: "Kä wagt göwnüňizde yaramayan zatlaram sizin üçin behbitli bolup biler. Göwnüňizde yaran zatlaram siz üçin behbitsiz bolup biler." Hemmejesi Allah ayandyr. Bize bolsa mälim däldir. Erdal. Erdal, arma göre. Gelsin. Dursun. Hoş geldiniz. Eýgilik mi? Eýgilikligine eýgilik bolýan. Näme birdat boldumy Dursun? Biraz konuşalım. Bir mesele var Erdal. Konuşalım. Ýörüň onunla içeride gepleşeýin. Neler Sen söylüyorsun? nämeler diýen bilýän Dursun. Men aýalymy tökme atjak bolýanmy? Tökmede atjak bolamyk Erdal. Bizdiňi käbir zatlar aýdyňlaşdyrjak bolýar. Bahsediyoruz. Peki benim Yer onsoň sen men näme dermi diýen? Şu nätan şadym gepine gidip aýalym polisiýa tapşyraýynmy? Bilmedim de Erdal, ýöne aýalyň bilen egri oturup dogry gürleşde gowy bolarmy kadiýen. Sen aýalyňyza gereginden artykmaç baha berýän edälsiň de herne. Mehri hanym bir zatlar gelýän bolmagy çemeli. Sen men aýalym arada nämeler samaraýanyny bilýänmi? Erdal, teňe diýäniň näme? Ustam, men Olar mihman ahyry. Gürrüňiň näme maradydyna bilen mokul mihmana beýtmek aýyp dämidir? Ulla kalmaskaraçynyň öňüne alaň üçin sag bolun daýy. A sen bolsa men gowjy diňli Erdal. Men sana dop hökmüne ýagdaýlar duýduraýyn gelipdim. Emma sen biz diňlärilden aýalyň bilen gowjy düşünşden gowy bolarmy kadiýen? usta ustam. Maňa bir kitap ruhsat berdiňiz. Öýe gidip gelýärsin. Gidiver Erdal, ýöne birden gaharlanyp ýarňyş işlere däýmegin. Bolýa ustam. Mehri. Mehri.
Mehri öýdem sen. Mehri. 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 Mehri diyen. Bu araba Şu ulağı bilmeliyim. Hava bacımını verin. Häzir der uğruya. Mehri kaçıp bar ya. Baryan yerim gowy yer del. Indine el orka. Arkayın bol Salih. Mehri hiç yere gidip bilmez. Häzir Erdal gelip onu tapar. Erdal ne tapsın onu? Ulağı uracak bolup dura. Hay Allah. Ay bolmadı. Ulağa uğradı. Men näme etsem kämin Halipa? Şu ulağın sürücüsü dolu uykun alman gidip bar ya. Onu din salmağı gerek. On gidip bilmän galmagyna bolsa hökman bir datır sebäp bolmaly. Ey Allah'ım. Allah'ım Meni kimse hiç kim bir görmeka şu yerden çatırak gitsek de. Näme gözi gören okkaň? Düşkan asak. Bar görde. Näme garaň apmaýdyn gören okmy, ne etdiň muny? Bolya. Köşe çöň hemmesini memnun ekar. Ahys çykdy ejini öz boynuma alen. Özüm bejerderim. Özüm beserderini bir şey vermeli onun ha. Hudaýa şükür. Sen näle adama ineyim? İlkä ulumuny katlayan soňam Hudaýa şükür edýän. Boljak işmiş. Haýy diýeni goşrak bolun. Yarın saatynda hemme başga ulum minýär. Şoňa çeni alta mendille garaşmagyny towakka edýär. Erdal salam. Ýagşymy ýagdaýlaň? Salih goýmaýadyn. Geçdik bolsun. Sag bol. Uy ýokda siz bu ýerde näme işläp ýördiňiz? Men Salih. Men berit neme üçin geldim? Şu torbany bereyim. Alın. Mehri. Mehri. Erdal, sen bir yerde näme işläp ýörsiň? Bu soraga ilk sen özün jogap ber Mehri. Men hiç da etmedim. Etmedim diýen. hiçbir şey Hiç da etmedim. Bolya edin, bolya. Niye Erdal, sen maňa näme üçin ananyň okya, näme üçin? Sana anan masal edem ok Mehri. Ananın gelýär. Ýöne dursun bilen Recep diýlen adam aýdynlary şo ýüregime tanzy bolup durdy. Men näme diýjegimi bilemok. Ondan mirden şo masalan telewizorda görüňdi özüň alyp barşyny. Şu zatdan hemmeti men kelýän bulunma zöretdi. Ben bir anneyim. Çağatından ayrı düşürülen eneğin göz güýünü ýagdaýyny gören enelerin yürekleri kıyılmazmı ha Erdal? O ne edip beýle arkaýyny ýalan sözläp bilýär ha? Hiç kimim yalan sözlerini özünü arkayın duyup bilmez Salih. Ýöne birinji gezek aýdylan yalan ikinji bir yalanyň başlangyjydyr. Onsoň bolup geçýän hadisalaryň Allah'nyň takdyry hemde hikmetidigini bilmek gerek. Muň hikmeti nämedir Halipam? Belki de Mehri'nin ene bolmagy, oň özü üçin bähwitli bolmany biler. Bolya. Men sana ananım Mehri. Ýöne näme de bolsa ähtiýaçrak bolsaň oldy. Iň bolmany şu goýalmagy bir ýüzde bolýan çaýjykdyk gatrak Bu bolsaň. yerden gideli Erdal. Ejemiň ýanyna giderse, şu günem şu ýere barýadym men. Soňam sana gelip habar etjekdim. Men sensiz ýaşap bilmene Erdal. Bolya da onu. Gider. Men ustandan ruhsatalar. Ondan gidiver. Bolýarmy? Belki de o yerden bir iş tapylar ya şeýle demi? O da mümkin. Gaýdybam hiç açan ýydyma gelmer. Ajap bolar Erdal. Onda näme gidiverelmi? Ýürünne gideli. Balacığım. Hadi. Her şey Emmesi gutordy. Gutordy. Karar. Karar edýän.
İki tarap hem aytçaklaryny aýtdylar. Bäbäň gany ökde hünärmelleme tarapyndan barlyk edilenden soň, oň Dawuda we Nuran hanyma degişli bolanlygy anyklandy. Mundan başga da suud edilýän Mähir hanymy çağa gorlamak hem de yalan beýanname bermek günäleri ýöňkölüp, aýratyn kadyet jogapkärçiligini çekmek karar edildi. Kadyet gününe çenli hiç kim hiç ýere çykman belli bir ýerde saklanmagyna höküm edýän. Näme üçin beýle işe baş goşdyň, ha? Näme üçin? Sizin wagtyňyz bolsa daşyna garaşaýyn. Hemşirem. Bağışlan. Siz diňleýän. Men Lukmany görübilermi? Elbetde oram size garaşyp ötürdi. Buyurun. İýir berin. Buyurun. Ha, geri verin. Merhaba. Salam Lukman. Geçin, oturun. Kelleňiziň bulanmazar bolanlygyny düşünýän. Erdal, siz men häzirki aýtjak bolýan zatlama dogry düşünjek bolun. Şu wagt aýalyňyzyň ýagdaýy agyr. Bu gynansa hem şeýle. Ayalym ýoglaýym Lukman. Ýok. Edil şu wagta ölüm howpy ýok. Ýöne başyndan geçen munça hadiseden saplanmak oňa diýsen kyn bolar. Ayalymyň keselini anykladyňyzmy Lukman? Aýalyňyzyň ýüreginde kemçilik bar, Erdal. Gaýtalanyp duran bir kesel. Size düşünükli bolar ýaly edip aýtsam, aýalyňyzyň jany galyň üstüne dur diýen ýaly. Aýalyňyz ýygyderli boçunlykly bejerge almaly. Şu wagta çenli gowrul bolmanlygym siziň bagtyňyzda. Bulum aýratyn bir belläp geçmeli zatlaryň biri. O näme diýdiňiz bolar Lukman? Ýüreginde ýetmezçilik bolan aýallar gowrulluk döwrüne düz gelip bilmeýärler. Eger gowrul bolaýan hem çağan dogurjak bolanyny öz janyny gurban etmeli bolýarlar. Ananar ýaly. Aslynda size de aýalyňyza da bagyt gülüp bakypdyr. Aýalyňyzyň keselini anyklamak diýsen kyn boldy. Ýöne köýje bir barlygdan geçirilen bolsa, onu bilemem bolmazdy. Onno o ýüregindäki ýetmezçilik bilinmeýän gowrul bolup bilerdi şeýlemi? Hatta dogurjak bolardy. Owo, on soňam öz janyny gurban etmeli boldy. Ey Allah'ım sana 100.000 şükür edýän. Eger de maňa her gaçan çağanyň bolmaýyşyny begenmelligimi aýtalar, şu dünýäde hany bilmedim Lukman. Allah'ın öz bennelerini bolun hayır ihsanlarynyň aýratynlyklary diýsen ajaýyp, oňa onanar ýaly. Allah'ın bendilerim bu zatlara düşünüp bilmek için has kuğrak hemem parasattırak oýlanaýsalar, ana şonno bu barsa zady nazar edende seredip doýup bolmazak renk ögüşüne urlar. Oğulcuğumdan aýlanaýyn. Janım gözüm. Dawud heni de munanyp bilemokda. Indi şu jagazy gowuja zat biziň oglumyzmy? Elbette biziň oglumyz. Wagt gözlerine döneýin. Baýmyň gowujadygyny seretmiňi? Şuňňala odanda çağaçyk teňki däli kimin boldy näýdem, he? Şu ýerden bir saman bir sapsak. Näme üçin beýdiýäň Dawud? Şu ýer bolmadyk bolsa köçede galmazmydyk? Ýok Nuran, men beýdiýjek bolmadym. Allah razı olsun belediyeden ama Bu çaý tap berenlerden Allah razy bolsun. Ýöne her kim öz çağatyny, haýalyny ödüýüni ýaşadyp gelýärdi. Niýden jaý tapjak? Bay bo, hoş geldin Salih. Gelin geçin. Biz sizi göräýsek diýkellik. Salih doğan bulardan bärik näme üçin getirdiňiz? Erdal, size bir zatlar aýtjak bolýar. Eger de men haýyşym üçin diňleseňiz, bizem ören şahat bolardyk. peki Bolýa da, dinlemeli bolsa dinler. ben size Men sizin öňünde gaty tutanýam. Size näde bütün sorajagymy, size näme diýjegimi bilemok. Muňa ýüzümem ýok. Ýöne men gelip wagtymda ýa-da göräýän edim. Sizi çağa tapylmanky telewizorda görüpdim. Soň öýüňiziň ýanyny eşitdim. Ýüregim gym bolupdy. Hatda çynymy aýdýan, aýalym gaty gynandy. karım da çok üzüldü. Bu arada Aýalym şu wagt hastahanada. Ýüreginde kemçilik bar diýerler. yani ölümcül Edil ölüm howpy ýok ýöne. Ýagdaý gaty öwürlük däl. çok iyi. Ören oňa bejer galmalydylar. Kadyet bolýança hastahanada ýataýmady. Öyle mi? Şeýdiden ahyr ýel. Teşekkür. Köp sag bolun. Ben Men aslynda buraya size bu ýere hem äsiden ötünç sorama, hem bir haýyş bilen geldim. geldim.
iki tandat üçin. Bire ayalım üçin. Men avtozolar bilen gepleşdim. Eger ard etmediňiz onu belli bir wagtynda ayalym goýberjekmişler. Belki hassa bolanyň üçin şol wagty hassanda geçirmek mehtimal. Men sizden onu bagşlamaňyzy haýyş edýär. On soňam şunu kabul edýäň. Ýagny neme? Men şu durmuşda artykmy hiç sadym ýok. Diňe kakan paýyrdan galan bir öýüm bar. Men pikir edip gördüm göli. Ol öýü size has möhüm diýen. Ayalym bagşlasaňyzam, bagşlamasaňyzam men sizden haýyş edýän. Şol öýü kabul edin. Iň bolmanda şu ýygy çağı üçin kabul edin. Baýdyrylan hakykatlygyna men gowa geçýän Dawud. Çok şükür. Hudaýa şükür. Daşar ýenem görmek bar ekeni. Hudaýa şükür mehri. Ýöne bizimle daşarda ýaşaýmasak. Ýöne oňa derek bäden uýu bar ahry. Biz näder Serdal? Indi öýümüz eme ýok. Ya bolmasa ejemlerde ýaşaýarmy? Ýokla beýletmen gerek ýok diýen. Onda näder Serdal? Biraz sabret. Dawud'um, ayalını uğranam, gowa adamlar eken. Dawud ilk başta men teklifimi kabul etmedi. Ýok, gerek gelýydimi? Ustam sizi goşup zordan boyun etdi olary. Howun soň ussaň näme diýdi olary? Siz arkaýyn bolun diýdi. Oň ýaşary öýü bar diýdi. O nähili beýle bolýar? Meni medreseň ýaly haýran galym, onu elli soradım. Onu elmeň uýma. Usta orada maňa şu jaýy niýetlen eken. Ussa şo jaýy bileberdi mi? Hawa mehri. Usta maňa heme şu jaýy, heme iş ýerini berdi. Olyň nowatna gitjek bolýar. Men mehri edim şundan beýle arkaň ýaşan diýdi. Hudaýa şükür. Her nä soňy haýyr bilen utardy. Peygamberimiz bir hadisinde soňy helakçiligim bolsa dürüstlükden aýrylmaň diýipdir. Dürüstlüğün ikrar edilmegi bilen hemme zat eliň aýaty ýaly açaçan bolýandyr. Dürüstlügi ýörelgi dinin adam adalatly bolýandyr. Elmadama dürüstlügi özüne yaran edinýändir. O nähili kyn ýagdaýa düşenne de dürüstlükden dönýändir.